Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, qadirli aýdymsaz söýjüler we dinleýijiler. Bugün hepden ýegşenme güni. Diýmek, Türkmenowat teleýaýlymyny jany aýdymlardan, jany owallardan düzülen owallar saýlaşan atly gepleşigimiz ýaýlyma çykdy. Gepleşigimiziň başynda Türkmenistan rowaşlygyň watanyny yglan edip, öz bagtyar halkyny bagtly geljege alyp barýan Mehriban arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Mehriban arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan rowaşlygyň watanyny bilen ajaýyp belli bagtyar watandaşlarymyza maşgalalaryny agdy birlik arsgal döwlet rowaşlyk ýar bolmagyny tüýsürekden arzu ulap biz gepleşigimize başlaýasyny bugün biziň 05-75 gysga belgimizde aýdymsaz söýjülerimizden, dinleýijilerimizden köp sanly SMS-leri, haýyşnamalar esasynda biziň söýgüli aýdymşymyz Kahraman arkadamyzyň şahyr paýynyň watana bolan söýgüsi üçin ýen medalyň eýesi Hajiýan Mammedow özüň sadarnarlar topar bilen biziň gepleşigimizde Haji sadar näýitler bilen siz gepleşigimizde hoş gördük. Sag ol berme. Ene şu sadarnarlarymyz bilen Halil Palan aýdymyny, öz aýdymlarymyzy dinleýijilerimize getirdik. Şu gepleşigimiz bilen jany ses bilen ýerine ýetirer. Ene gepleşigimiziň şu ýerine Mehriban arkadamyzy alkyşlar aýdasym bilen. Täze Kahraman arkadamyz aýdym aýtmakda, saat çalmakda bize halipe bolupdyr. Kahraman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmidam rawaj alsyn. Köp sag bol Haji, ardy bilen hasyl bolsun. Size de Mehriban arkadamyzyň saýasyny şu sunnet ýoluny, medeniýet ýoluny, ulu üstünlikler arzu edýär. Mehriban ileşler şu Haji sözüne de belledi. Şuň owallar saýlaşan atly gepleşigimizde Halipalaň dörejliginiň häzirki estrada aýdymlarynyň bir näçesini bugün sadar näýitler bilen Hajiýan Mammedow gepleşigimizden usulen jany sesi üçin ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirer. Gepleşigimizde gelen sadar näýitler bilen ileşlerimizi özüň tanış etseň, soňra aýdymlara geçäýär. Başsyna. Ine sadarnam kompozitor sadarnam Ardu Hudaýberdiýew, Atajan Eýupow, Magtum Muladyn Naqy Türkmen Döwlet Üniversitetiniň talebi, Aýmurat Oradow, ine Kakıl çalýan sagyralla Türkmen Hojalyk Üniversitetiniň talebi Merdan Ataýew we berde ýene bir sadarnamyz bar, ýaş ezereli sadarnamyz Parahat Arapow. Ine şu ýigitler bilen şuň owadan aýdymlar dinleýijilerimize ýetirer. Onda Mehriban ileşler siz Türkmenowatyny owallar saýlaşan atly gepleşigimizde tomaş edin. Ine bugün gepleşse ýerine ýetirler. Ine Haji gepleşigimizde bir aýdym bilen başlaýly. Dörejilik toparmy tarapyndan dinleýijilerimizden bir näçe sorawlar bar. Gepleşigimizde owamyny sorawjyga alşar. Nädir bir sorawlara geçmän gepleşigimizde aýdym bilen başlaýly. Näýe aýdym ýerine ýetip bermäs? Gyýdlaryň. Onda Mehriban ileşler gepleşigimizde Hajiýan Mammedow gyýdlaryň diýen aýdymy jany sesi ýerine ýetirýär. Dinläňdiň jalyň gepleşigimizde de tomaş edin. Dol gelse kemale kemala Naz bakar her yana kıynar Ay yanaklar ale bahar mızhale Bahar mızhale Var vakışta koyur hayran Zehin koyup acıp keşte şekerler Ay menniyen yiğitler deyde şekerlere Deyde şekerler Ne kadar kayıl kermanı
nasip etmese lal olur bağışı. Ay jağın hali olsa geçmeyecek naşe. Geçmeyecek naşe. Afırlı koşturan nuranı. Döwürlerden sapaly ömrüňiz var, ömürlerden şıpaly. Ay, yardım aşıňyz duşun vefaly. Duşun vefaly. Bolsun başyňyza kerwany. Ardum aşıňyz duşun vefaly. Duşun vefaly. Bolsun başyňyza kerwany. Mehruan ileşer, hormat tamaşaçylar, edilsiz şu wagt Türkmenowa teleýaýlymyna wagtlar taýlaşan natlyk etmişigimizde Haji Almamedowyň ýerine ýetirmegine gyýlaryň diýen ajaýyp aýdymyň jany sesediňlediňiz. Indi Haji soraglara geçeli, sorag jogap alşaly, sonra gepleşigimiz ýene-de jany sesek aýdymlar bilen dowam ederiz. Ilkinji sorag şeýle. Haýsy zatlar bagşyny hassa saýlamaga ýardam edýär? Öz pikiriň bilen jogap berip bilersiň. Beýmurat bagşyny kändat saýlap ýöňe çykaryp biler. Ýöne ilkinji nowatdaky türkmen toýhanalary diýip biljek. Sebäbi diýsem, toý bol köpçülik geri. Sebäbi beýmurat hemme gözler, hatda toý ýerler hem göz bagşyda bolýar. Şol sebäp bilen bagşy hemme taraplaryň özüni gowalyp barmaly bolýar. Şoň üçin hem türkmen aga ilkinji toý tähdin alandan bagşy kim diýip soralýar. Men pikirimçe bagşyny iň saýlaýan ýer toýhanalar. Bir söz bilen aýdymda toýhana Aliň ala meýdanyýetin bolýar. Düşündik. Inni soraga geçeli Haji, bagşyny beýleýän ilkinji zat näme? Beýmurat köpler bu soraga sesiýa sunmat diýip jogap bermek mümkin. Ýöne men pikir edişimçe jogabym başgaça. Sebäbi biz türkmen. Bizde haýskär saýlasaňam adamçylyk baş baýlyk bolup durýar. Sebäbi türkmeniň insan perwerliginiň özem soňlanmajak sunmatdyr. Ine özüňem görüp dursun, edýär arkadamyz, biziň medeniýetimizi, sunmadymizy dünýä ýaýa, gahryman arkadamyz bize ähli wagtda görelli. Şoň üçin hem halipalar hormatlaýan, sunmadymizy söýýän, gahryman, mehriban arkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Bizem geljekde halipalaryň aýdym bilen, halipalaryň aýdymyny ýoýman, mehriban arkadamyza, halkymyza hyzmat ederiz diýip inanýaryn. Köp sag bol Haji. Size de döröjülük äleminde oly üstünlikler arzuwlaýas, täze aýdymlaryňyza garaşýas. Ne şu wagt halipalar hakynda söhbet etdik. Mümkin gepleşigimiz ýene-de halk aýdym bilen dowam ederiz. Başsyny. Näme aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Häzir beýmurat iksan halk aýdym ýerine ýetirip berýän. Haýsy aýdymlar? Birinji aýdym türkmen halk aýdymy aýnam ho. Ikinji söhbetiň aýdymy. Ikinji aýdymym türkmen halk aýdymy nädilýär. Nädilýär. Onu mehriban ileşer gepleşigimizden daşlaşmaň, o wagtlar taýlaşan natly gepleşigimizde tomaşa edin. Biziň söýgüli aýdymçymyz Haji Almamedow siz üçin türkmen halk aýdymlaryny jany sesle ýerine ýetirýärdiňler diýinjelim.
para para qallı arqaç aynam qallı arqaç aynam gözüm düştü intibara qallı arqaç aynam seni yetirdi yıllarım qallı arqaç aynam qalen devran benim bilmeyim qallı arqaç aynam para para qallı arqaç aynam Kun ku par malmi wa nal yar ay hava her vakt deyip çaklayıp beni gözüm açsam armağan ekini wa nal yar Gedad min dostuma gülürey vay dini
Kezgil başın elman vanım vay ne yar. Ayne belay darışın hedden aşıptır. Tomuz hağı uluğa ileri vay şudur. Gözüm baştım ayım ey gülünüm yaşıdır. Aydınlar nurlu gincay Aydınlar nurlu gincay hanım Neli yarey Sana neli yarey Mehruan ileşler hormatly tamaşaçylar owalar taýlaşan atly gepleşigimiz Hacı Ýadma Mehmedov bilen dowam edýär. Hacı soralara geç berelmi? Soralara geçýäs. Sorak şeýle. Sunumatyňyzda täsir eden 3 adamyň adyny aýtsaňyz. Benim kän adam men aýsam bolýar. Elbetde aýdy ber. Sunwatda maňa aýdymçy bolmagy üçin sebäp bolan insanyň adyny aýsam. Ne daim Aman Muhammed Şarif şu başda owamyzda toý bolsa aýdym aýtdyrardy. Galbertede maňa şu türkmen halk aýdymlary türkmen halk aýdymlary aýtmana ýardam eden halipam Süleyman Garabayew. Ne berdim Murat Şaňlyw bilen bir näçe toýlaryň şaýady bolduk. Oradeli Baýjyw we Hakberdi Hudaýberdiýew, halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Gurwan Gurwanow, Ýakup Şamradow. Ne şu döredijilигimizde köp aýdymlar döreden şahyrymyz Annawerem Aýdogduýew, Arslan Kertekow. Ne şeýle hem ene kiçilikden dinlen halipalam Ataşwel Muradow, Ahmet Öwel Muradow. Ne şu halipalam aýdym kän dinledim. Ne şularym men aýdymçy bolmaklygyma sebäp bolan insanlar. Düşündik. Inni şu wagt siziň aýdymçy bolmaklygyňyza sebäp bolan insanlar halipalar atlanlardyňyzda şeýle soragyda çykýar dinleýijilerimiz şuňam gyzykdylar. Şu aýdymsada gelişiňiz, çağalyk ýyllaryňyzy, ilkinji aýdyma näýe başladyňyz? Çağalyk ýyllaryňyzda bir ýatda galyjy pursatlar bardyr. Benim çağalyk wagtymyz Aýdymsada näçe ýaşda başladyňyz aslında? Benim aýdymsada şu 6-7 ýaşlarymda başladym. O waň oglanlary bilen dostlarymyz bilen mal bakýardyk. Ne çağalyk dostum Rasul Qaqajan, ne şular bilen şu goýunmakdan döwürlenme, çağalyk döwürlenme, şu elmide taýag alyp olar o bir saat çalardy, o bir dep çalardy. Benim aýdym aýdardym. Ne şu çağalyk döwürmizde 6-7 ýaşymyzda aýdymsada bolan söýgümiz oýandy. Ne şular ýaly halipalan aýdymyny toýlarda, gepleşiklerde ýerine ýetirýär. Indi hacı şu wagt 6-7 ýaşymda aýdymsada başladym diýdiňizde, aýdymsada bolan höwgetiňiz şo ýyllar döredi. Şo wagtlar näýe aýdyma hiňlenýärdiňiz? Ne şu çağalyk döwürlemizde, owamyzda saatçylyk mekdebi bardy. Ne mundan da Beg Murat halipam, Beg Murat mollum hem de atdaşyň gowy. Hem mollumyz, hem aýdym mollumyz. Şondan öwrenen halk aýdymdan ama şowkun aýdymlarym ýerine ýetirýärdik. Mektepden daşary şu Beg Murat halipaň ýanyna baryp duta kakmany, halk aýdymdan inçe tiltimlerini şu halipadan öwrenýärdik. Häzir Beg Murat gepleşigimde şowkun aýdymdan dowam edýär. Gel ona şeýdeli Mehruan ileşler biz gepleşigimizde owadan aýdymlara bersep dowam edýäs. Hacı Ýadma Mehmedov şowkun aýdymlary ýerine ýetirýär diňläp diýinjalyň.
canan ya Aşkabadın bağına Aşkabadın bağına Seridin yarın gelir ya Yürücüğümü dil ya Bak şey canım al ya Aşkabadın bağına Aşkabadın bağına Aşık oğlanım çekmezin zari Sevgim uğruna gezene beri Aşık oğlanım çekmezin zari Sevgim uğruna gezene beri Seridin yarım gel ya Yürücüğümü dil ya Bak şey canan ya Aşkabadın bağına Aşkabadın bağına Seridin yarım gelir ya Yürücüğümü dil ya Bak şey canan ya Aşkabadın bağına Aşkabadın bağına Girdim bağıma, alman arıma Sevgim uğruna geldin yanıma Girdim bağıma, alman arıma Sevgim uğruna geldin yanıma Ana yarın gel ya Yürücüğümü dil ya Bak şey canan ya Aşkabadın bağına Aşkabadın bağına Seridin yarın gelir ya Yürücüğümü dil ya Bak şey canan ya Aşkabadın bağına Aşkabadın bağına Aşkabadın bağına Aşkabadın bağına Mehriban ileşler hormatly tamaşaçylar, biz getmişimiz Hacı Ýan Mamedov bilen dowam edýäs. Hacı, özüňem bilýänsiň, gahrman arkadamyň tagallasy bilen biziň ýurdumyz Aýdym Sadyň mekanyny urly, dost ogonyň mekanyny urly. Özüň gözlü şaýat bolýan, özüňem hatda Mehriban arkadamyň tagallasy bilen daşary ýurt sahnalaryna da çykyş etdiň. Daşary ýurt ýyldızlaryna biziň ýurdumyza gelip, biziň estrada ýyldızlarymyz bilen döwlet derejesinde geçirilýän bayramçylyklarymyzda, dawaralarymyzda olar öz aýdymlaryny biziň aýdymlarymyzy ýurdumyzda toýlanýan dawaralarda ýerine ýetirdiler. Indi şeýle sorak, daşary ýurt aýdymçylaryndan, ýyldızlaryndan iň hormatlaýan aýdymçyňyz we sebäbi? Özbekistan döwletiniň ussat başçysy Azatbek Nazarbekov sebäbi şol ynfanyna sunuwda degişli ähli zat okuýup öz halkyna buýsanç sunuwdyna hormat hemem sadyr jemlenen. Biz şu Özbekistan döwletine mugam bäkleşige baramyzda ol bizi öz mehriban ojagyna mehmançylyga çağırdy. Sunuwda derwaý sowgatlar berdi. Hemem iň bellärligi ol mehriban arkadamyza köp sowgatlaryny ýollady. Hormatly arkadamyzyň alhamyndan syzylyp çykan Leyl saç aýdymyny ýerine ýetirmegiň öz ömründäki iň uly buýsanç bagtdygyny bellek geçdi. Mehriban arkadamyza şeýle alkyşlar aýtdy. Menem şutada buýsanç bilen bir zat bellek geçirmeli. Mehriban arkadamyz daşary ýurt aýdymçylary bilen diňe bir tejribe alşmakda. Mehriban arkadamyz olar bilen dost doganyny gatnaşygyna ýola goýdy. Dünýä ýyllary bilen bizi dostlaşdyrýan, doganlaşdyrýan Mehriban arkadamyza ýene bir gezek çäksiz alkyşmaýdan gahrman arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jan sag bolsun. Köp sag bol Hacı, ardy ulan hasyl bolsun. Mehriban arkadamyzyň saýasynda size de şu
sungat ýoluna uly öňüdüşlikler, üstünlikler arzuwlaýasyna gepleşigimiz näme aýlaýdym bilen dowam edeli. Murat, her bir aýdym şeň istek arzuw bolýar. Menin baş arzuwum Mehriban arkadamyň döredýän eserlerini ýerine ýetirmek. Menem bu ýysyny özüme mertebe bilip şu Mehriban gahrman arkadamyň Leyli Taş diýen aýdymny başardymdan ýerine ýetirip berjek. Ine bu aýdymy dünýä ýyldızlary Özbekistan döwletiniň başçy Azatbek Nazarbekow aýtdy. Türkmenistan halk artisti Cemal Saparov ýerine ýetirdi. Menem şol aýdym ýerine ýetirip beräýin. Onu biz ul höwes bilen Mehriban arkadamyň Leyli Taş diýen eserini siziň ýerine ýetirmeňizde gepleşigimizde diňläli. Mehriban ileşer gepleşigimizden daşlaşmaň. Yeller sıypamış taçını, yeller sıypamış taçını. Hani bakkallar başını, men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Bu baharlar bağıtın boşlar, bu baharlar bağıtın boşlar. Bağıt için hiç kaçan geçler, men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Yar senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Varmadayım sana dönüm, yar senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Men senin yanına geldim, yar senin yanına geldim.
Mehriban ýyleşler, hormat tamaşaçylar, edilýär şu wagt Hajiýan Mammedowyň ýerine ýetirmegine mehriban gahrman arkadamyň döreden Leyli Taş diýen aýdymny diňlediňiz. Haji size sunmat ýoluna ýene bir ýoly üstünlük gardy edýäs. Mehriban arkadamyz bize ähli wagtda görülelik mektep bolup dur. Edi arkadamyz bize saz çalmakdadyr, şygyr ýazmakdadyr, aýdym aýtmakdadyr, bize uly görüllü. Şoň üçin Gahrman arkadamyň ömrüne ömür goşulmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Mehriban arkadamyň saýasynda Türkmenistan rowaşlyň watanyny bilen şu ajaýyp bellediňe bagtyň aýdym ýanglansyn, hemişe ýurdumyzda toýlarlaşdyn. Gepleşigimizden Haji sorawlar bilen dowam edeli. Innik soraw size şeýle. Size Türkmen halkynyň aýdymlarda taryp edilen haýsy häsiýetler has ýaraýar? Benim murat bilişimiz ýaly Türkmen halky özüni ajaýyp gylyk häsiýetler jemlen halk. Mertlik, mihmansoýarlyk, wepalyk, agrarlyk, şol häsiýetlerini hem ählisiýen ýaly aýdymlarda taryp edildi. Ýöne diňe biziň gözümiz bilen näl eýsem daşary ýurtly sunugy işgärleriniň nazaryndan sypmadyk bir zat ba. Ol hem Türkmen gelin gyýlarynyň çäksiz edep haýaty, hür keşfi hem işenýärligi. Şol sebäplen daşary ýurt sunugy işgärler tarapyndan hem ajaýyp aýdym döredilip türkü halklarynyň içinde uly meşgurlugy eýe boldy. Ol hem elbetde Türkmen gelin diýen aýdym. Häzir mümkin bolsa şol aýdymy ýene bir gede dinleýijilerimize ýetiräýeli. Ul höwes bilen ol aýdymy hajadyr gepleşigimizde diňler söýene şu wagt Türkmen gelin gyýlarymyzyň edep haýatyny, işenýärligini, hür keşfini wasp edýän türkü döwletlerine meşgurlugy eýe bolan Türkmen gelin diýen aýdym gepleşigimizde ýerine ýetirjek diýäňizde bu aýdymy haýsy ýyly tarapyndan aýdymçy sunugy işgär tarapyndan döredildi. Bu aýdym Türkiýanyň meşhur ýerleri Bragin tatlısı ýerine ýetirdi. Düşnükli häzir ol aýdymy siziň ýerine ýetirmeňizde diňler, sebäbi bu aýdym bizi bilýäs, Mehriban arkadamyň tagallasy bilen geçen ýyl ýurdumyzda halkara bir taraplyk bayram münasibetli uly dawara geçirildi. Şol dawarada medeniýet sunugy işgärler, halipalarymyz ýurdumyzyň meşhur ýyldylary gatnaşyp, şol aýdymym şol dawarada ýerine ýetirildi. Häzir gepleşigimizde ol aýdym ýerine ýetirip bilersiňiz. Naji ýene bir soraw ýa-da çykýar. Biz bilýäs, Türkmenistan halk artisti Suhan Orazberdiýew bilen siz Özbegistan döwletini mugam bäýatleşigine gatnaşdyňyz, ýani sözüňizde özüňizden bellediňiz. Şu mugam bäýatleşigini siz baýrakly 3-nji ornuda münasip bolduňyz. Şol mugam bäýatleşigi hakyny, şo ýerde geçen bäýatleşik hakyny näme aýdyp bilersiňiz? Owa beň murat dogry belläşdiň. Bizim Türkmenistan halk artisti Suhan Orazberdiýew bilen bile Özbekistan döwletiniň mugam bäýatleşigi geçirildi. 73 döwletiň içinde 3-nji ýere münasip bolduk. Bu zatlaryň sakatynda da ýene Mehriban arkadamyz dur. Şunňaly uly mümkinçilikler döredip berýän üçin Gahrman Mehriban arkadamyza şäksiz sag bolsunmaýdy. Köp sag bol Haji, hardy bolan hasyl bolsun. Indi häzir mümkin bolsa şol Türkmen gelini diýen aýdymy gelin gyýlarymyzy wasp edýän ajaýyp aýdymy ýerine ýetirip beriň. Mümkin arasynda mugam gaýnawlaryny malarsyňyz. Başardım. Onu siz sahnamda çağırýas, Mehriban ýyleşler gepleşigimizde tomaşa edin. Türkmen gelini saramadım, aney gel gör halimi. Uykudan uyanmış gözlerim mahmur,
saramadım. Aney gel gör halimi. Sevem dedim vazgeçmiyor nezinden. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini, Türkmen gelini. Saramadım, aney gel gör halimi. Uykudan uyanmış gözlerim ağlar. Ömrümde görmedim böyle gelini. Uykudan uyanmış gözlerim amur. Ömrümde görmedim yaram yaraman yaraman aman daynan, aman ey dayn, aman ey daynan. Uykudan uyanmış gözlerim ahmur. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini, Türkmen gelini. Saramadım, aney gel gör halimi. Uykudan uyanmış gözlerim amur. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini, Türkmen gelini. Saramadım, aney gel gör halimi. Mehruan ileşler hormat tomaşaşlar bir gepleşigime dowam edýäs. Hacı gepleşigimde tomaşa edýän bolsaň bilýänsiňne dinleýijilerimiň tomaşaşylarymyň arasynda şahyr ýigdimi Kerim Haliýew bide bir näçe tapmaça görnüşünde soraklaryny bide ýollaýar bidem gepleşigimde gatnaşýan aýdymçylary şo Kerim Haliýewiň tapmaçalaryny ýetirýär edem jogaplandyrýaňyz. Eger mümkin bolsa 5 bentden ibaret bolan tapmaçalary bar. Şolary da ýetiräýli. Sen başardyňyzdan jogaplandyryň. Ona ilkinci bentde şeýle. Sunwaty kalpdan sydany ýyl içinde ägirt diýerler. Ýangy ýola düşenleri şol ägirde şägirt diýerler. Jogap dogry, şägirt diýerler. Saz hakynda ilim bilim üstünlüge çaýar diýä sunwatda 7 nota bar, 6-njysy bolsa Lia. Lia, dogry. Dowam edýäs. Sözler süýjär saatlaşanny, dutarlaryň tary bilen Molla nepetiň şygyryna dören nagmy? Zary bilen. Jogap dogry. Dowam edýäs. Sunwaty sunwat beýgeldir.
ulalınsa ıgtybarly filmlere sazan nağış çeken ustad Altıgarly. jogap dogry. Ahyrky wendimiz Sunwat ömür ulubagdyr. Saz gurallar onna yaprak. Bu ýyllerde toýdan nişan batly kakylanyny Deprek. Jogap dogry. Ne Kerim Halifa'da dörjülük toparmyzyň adyndan sag bolsun aýdýas, gepleşigimiziň indik sanlaryny da şeýle gyzykly tapmaçylaryny bize ýolamaňyzy arzu edýäs. Ne gepleşigimizi aýdym bilen dowam edäýli. Bu şowhunaym ýene ýetip bereň. Onda ol aýdymga mulhy göslendiňler, sahnamda çağırýas. Gülüp bana seyredip sen, yüreğimde söyle deredip sen. Aşk adını yanarıp sen, sevdim seni gülerim. Aşk adını yanarıp sen, sevdim seni gülerim. Sevdim gülerim gittin yanıma, otları sarma benim canıma. Sen yanarlar derdi koymaktan halıma. Sevdim seni gülerim, senden ağlar derdi koymaktan halıma. Sevdim seni gülerim, gel seni yanıma. Otlar sarma sen benim canıma. Gülerim, sevdim seni gülerim. Manarım sensin gülüm, benim yüreğim dilim. El olsam yetme dilim, sevdim seni gülerim. El uzatsam yetme dilim, sevdim seni gülerim. Sevdim gülerim gittin yanıma, otlar sarma benim canıma. Senden ağır derdi koymaktan halıma. Sevdim seni gülerim, gel seni yanıma. Otlar sarma sen benim canıma. Gülerim, sevdim seni gülerim. Gülerim, gel seni yanıma. Otlar sarma sen benim canıma. Gülerim, sevdim seni gülerim. Ayım ay böyle, ayı güne tay böyle. Ayım ay böyle, ayı güne tay böyle.
Mehriban ileşler, hormat tamaşaçylar, biz getmişime dowam edýäs. Hazy sorawlara geçeli, innik soraw şeýle. Çağalyk ýyllarymda aýdym sada başladym diýdiňiz. Türkmen urgu söz barda, kuşganasyz bolmaz adam arzusyz diýär. Siz çağaňyz näme arzu etdiňiz? Owa be Murat, dogry belläp geçdiň. Kuşganasyz bolmaz adam arzusyz diýär. Çağaňa arzu edýärdim, halkyň söýýän aýdymçysy bolsam diýip. Bir lezzetli aydımlar aydıp olan göwünden turmak men baş arzumdy. Ine edil häzirem mehriban gahrman qadamynyň tagallasy bilen şu arzularymyz hasyl boldy. Bu dünýä sahnalaryna çykyş edýäs. Özüm bir Murat şu ýerde bir zady buýsan bilen belläsim bolýar. Mehriban qadamyz maňa da öz şahsy paýyn ýapdy. Ine watana bolan söýgüs üçin ýen medal bilen tilaglady. Buýsanjymyň çägi ýok. Şu maşgalamyzyň adyndan eýil arkadamyza çäkse sag bolsun aýdýan. Bizem geljekde mehriban arkadamyzyň bize bildirýän anamyny ödäp, döwrümizi, ýurdumuzy wasp edýän aýdymlar döredip, mehriban arkadamynyň tagallasy bilen ýurdumyzda toýlanýan toýlarda, dabaralarda eýil arkadamyza, halkymyza hyzmat eder. Elbetde haçy, gahrman arkadamyz halkymyz üçin dünýä ähmiýetli işler durmuşa geçirýär. Esasana mine medeniýet sunugy işgärlerine eýil arkadamyz şeýle ulu şertler döredip berýär. Diňe şu döredilýän şertlerden, mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanyp, bir zähmet çekip, işläp, ahlakly bolup, diňe halka hyzmat edämek, mehriban arkadamyza hyzmat edämek galya. Size de dörejiliginizi, şu döwrümizi, mehriban arkadamyzyň bize gazanyp berýän üstünliklerini, ýeňişlerini wasp edýän buýsançly aýdymlaryň geljekde höwrüniň köp bolmagyny tüýsürekden arzulaýar. Ýene bir soraw, soňdan gepmişimiz aýdym bilen dowam edeli. Şu wagt biz bilýäs, siz türkmen halk aýdymlaryny estrada görnüşine ýerine ýetirýäňiz. Dutarda, gyjakda saçalyp aýdym ýerine ýetirýäňiz. Her bir ojakda dutar gyjak bar. Menem çağalykdan Türkmenistan halk artisti Saky Jepbarowy, Oradel Ilyasowy, Mäne Garaýew, Bagtumul Garlyny şolary ýaşlygymdan dinleýän, şolaryň aýdymyny sanamda da şu özüm şu elime dutar alyp, özüm çehinden ýadım. Ben Murat ýaňam belläp geçdim, şu owamyzda sunmat mektebi wadi, Ben Murat Mollum Halipam köp halk aýdymlary öwretdi diýip, şu Halipa şu ýaşlyk döwrümizde şu dutary näil tutmaly, näil sazlamaly, näile qaku etmeli, şu zatlary öwreder diýen o wagt ýaşlyk döwrümizde bolan soň bir almanlarda şu estrada bilen isimiz bölüp. Ýöne özüm halk aýdymlar estradada aýtmagy gowaram soň şu estrada ýakyn etdim-de. Ýöne bir özüňden ýan aýdymlanmy dutarda gowlap ýerine ýetirýän. Häzir mümkin bolsa sadarnam arzu Hudaýberdi bilen ben Murat başardygymdan görüp destandan tämen gelinçem diýen türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirip berýän. Dutar taduralny. Dutarda. Onda biz sahnamda çağırýas, mehriban ileşlerine biziň milli taduralymyz bolan dutar gyjakdy Haji Almamedow türkmen halk aýdymy tämen gelinçem diýen aýdym ýerine ýetirýärdiňler diýençem. Alar melhine wezana Gönül alar melhine wezana Toy şayın tutun temin gelinçem Hava iveren ağa sultana Dursun ulluğuna temin gelinçem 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 bir haberi verin hala ve şanı bir toy tutun elem alsın hayran hayran ey hayran
menilim temin gelin şam gelin şam oh gelin şam gelin şam gelyan şam oh Merdin iş haraptır, haraptır ey haraptır. Ay şişte kebap piyalede şeraptır, içmem mesulun temin gelin şam, gelin şam, gelin şam. فغن قادر فوهانا غيرت من الغاوير ثن هريانا قلنا قرطين شكم هوليانا إذن قدشتلر تامن gelin şam gelin şam gelyan şam قلنا قرطذيني قلنا قرطذيني شكم بريانا إذن تركمنيلم تامن gelin şam gelin şam gelin şam Ağalar var yara bunun gidiptir Ağalar var yara bunun gidiptir Ağlı pisse doğdu karın barca Uğruna ekmişim ne bilen olmaz Hallerimden haber alaysan harca Ördük bakışlı Kanarlık gülene Cana yokuşlu Heykel keseceği Boynun ağaçlı Hallerimden haber alaysan harca Heykel keseceği Boynun ağaçlı Hallerimden haber alaysan harca Aramıza düştü dağ bilindini Görüp yetip olma taş bol yayımı
bilip özüňeme döwer içerden İzgap yanakından tutsan başardan hallarımdan haber alaysan arcan İzgap yanakından tutsan başardan hallarımdan haber alaysan arcan bir zaman yanıma gelaysan arcan hallarımdan haber alaysan arcan Mehruan ileşer, hormat tomaşaşylar, biz gepleşigime dowam edýäs. Bugün gepleşigimizde biziň söýgüli aýdymşymyz Haji Ýalmamedov özüň sadanlarlar topary bilen siz şuna aýdym aýdyp gelýär. Siziň bize ýollan soraglaryňyza da başardygyndan jogap berip gelýär. Ýene de soraglara geçeli Haji. Innik sorag şeýle. Şagirt bagşyçylyga başlan wagty ondan bagşy çykjagy ýa-da çykmajagyny bilip bolýar. Beýmurat ata-babalarymyz ihlas bilen aglasaň sokor gözün ýaşkyr diýipdirler. Ihlas bar, irginsiz rahmet var, mümkinçilik bar ýerde sunudan bardyr. Şoň üçin hem çağa dogry terbiýelense, çağa käme okuýy bolmadyklaryň ulardan soň baş çykar. Ne tersine çağalykda ören okuyuply bol, onuň okuýugyna büýsönüp dogry terbiýelenmän, ses ýetgen ýaşlar bolýar-da. Ana şonu çağaň bokurdygyna kän zor sal berilse, şonu okuyuply çağaňam geljegine uly böwet bolýar bolýar. Ne Haji sorama dowam edeli. Adamyň durmuşyny belli döwürler bolýar. Meselem çağalyk döwri, mektep ýyllary, taliplik ýyllary, ilkinji söýgü diýen ýaly. Ne sorak şeýle, türkmen sunnatyny bu döwürleriň ählisine diýen ýaly degişli aýdymlar bar. Şol aýdymlarda siziň ýüregiňizde has ýakyny. Şol aýdymlardan men ýüregime ýakyny halkymyzyň söýüp dinleýän aýdymçysy Halipa Nur Muhammed Meradowyň öz döwrüne ýerine ýetiren ajaýyp aýdymy mektep ýyllaryň aýdym. Bu aýdym diňe meniň del ähli türkmen halkynyň gulagyna galan aýdym bolsa gerek. Sebäbi bu aýdymda ullakan türkmençilik symtaş gyýylan näzi, gerçekleriň mertligi, söýgüň iň süýjisi, ilkinji söýgü ustatlyk bilen janlanýar. Häzir mümkin bolsa şol aýdym ýerine ýetirip bereň. Onu siz sahnamda çağırýas, Mehruan ileşer, gepleşigimizden daşlaşmaň, owallar sağlaşan natly gepleşigimizde tomaş edin.
Mehriban ileşler, hormat tomaşaşylar, ne o wagtlar saatlaşan atlyp ýetmişimde berilen wagtym tamam bolup barýar. Ne bugun sizden gelen köp sany SMS-ler esasynda gepleşigimiziň bugünkü mehmany biziň söýgüli aýdym şeýimiz Haji Ýad Mamedow özüniň sadarnalary topar bilen halipalardan häzirki estrada ýolundan bir näçe aýdymlar üçin jany sessi ýerine ýetirdiňe dutar gyjykdy, türkmen halk aýdymyny aýdyp berdi. Haji ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin dörejelik toparmyzyň adyndan sag bolsun aýdýat. Mehriban arkadamyň saýasyny size sunmat ýoluna ulu üstünlikler arzuwlaýas. Bemurat sawol gepleşigine çağıran üçin ýene bir gedek dutarmyzy, gyjygmyzy gaýtaryp beren, bizi şeýle ajaýyp durmuşa ataran gahrman arkadamyň jan sag bolsun, mertebesi belent bolsun. Şu alp baryan işlerem hemişe rawaşlyga beslensin. Sag bol Haji, hardulan hasyl bolsun. Elbetde o wagtlar saatlaşan natly gepleşigimiz ýene-de ýakyn günlerde mart aýynyň başyna 3-nji möwsümine başlaýa täze sahnada Türkmen Owa tele ýaýlymyny Mehriban arkadamyň tagallasy bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýilgahynda ýerleşýän Aşgabat Meden Diýinjalş merkezi bilen bilelikde o wagtlar saatlaşan natly gepleşigimiziň 3-nji möwsümi badalgalar. Şu günüm ýadgymydam, näme şu paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeni Diýinjalş merkezinde siz bilen ýadgy edip otyrys. Gepleşigimizde gelenligiňiz üçin şu çakyly kabul etmeňizi haýyş edýäs. Tadan nägitlerlen maşgalaňyz bilen essenlik wagt gelip şu ýerde süýjü tagamlardan lezzet alyp şirin aýdym saatlara diň salyp diýinjalaryny ýeseň Aşgabat Meden Diýinjalş merkeziniň şu çakylygyny size gowşurýas. Sawol. Haji gepleşigimizde ahyrlady. Häzir gepleşigimizde bir joşuny aýdym bilen jemläýli. Gel şeýdel Bemurat. Mehriban arkadamyzy, ýurdumyzy wasp edýän aýdym getirdik. Şol aýdym bilen jemläýeli. Gel şeýdeli. Gepleşigimiziň ahyryna bize şeýle döwrewap gepleşikleri taýýarlap halkymyza ýetirmäne uly mümkinçilikleri öredip berýän, bize ussat bolup duran, halipa bolup duran Mehriban arkadamyza ýene bir ýola alkyşlar aýdýas. Edýät arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü dok bolsun. Mehriban arkadamyzyň saýasyny ilimiz abad bolup, Mehriban halkymyz bol elin durmuşda ýaşap, owadan aýdymdan saadlaňam hemişe ýurdumyzdy ýanglanyp durmagyny tüýsürekden arzuwlaýas. Mehriban ileşler biz siz bilen uzak wagtlyk sag boluşymyz, ýene-de alaýjak bir hepdeden Türkmen Owadyň owallar saadlaşan natly gepleşigimizde görüşýänçe hoşsa bolun diýär. Häzirim Haji Ýad Mamedowyň bu ýetençlerini ýerine ýetirmeginde Mehriban arkadamyzy ýurdumyzyň gözelligini wasp edýän şu ajaýyp aýdym bilen gepleşigimiz jemleýäs. Parlaya tuğu belente Türkmenin yurdu bir karan Sarpızı arşın diminne Şokladı şanı arkadan Belenti ruhu Türkmenin Arkadan bağdısın odun Bir karar yurdu Türkmenin Bağdıyar yolu milletin Salvatı açılya milletin ruhi Salvatı parlaya devletin tuği Milli medeniyetin gülleyen yurdi Türkmenistan şukla şanın arkada Milli medeniyetin gülleyen yurdi Türkmenistan şukla şanın arkada Vatan bugün kışkı eyvan içinde Tekrar dileler eyvan içinde Millisin o dünya seyran içinde Türkmenistan şoklar şanın arkada Vatan bugün kışkı eyvan içinde Tekrar dileler eyvan içinde Millisin o dünya seyran içinde Türkmenistan şoklar şanın arkada Arkadağım, her gayetin bagty bardyr. Azyp seýli sapaňyzdy, dowam bolar oğuz nesli. Siz dursaňyz arkamyzdy. Siziň bilen bu döwrana ýar bolanlar Türkmenistan. Rowaşlygyň ýollaryny nur bolanlar Türkmenistan.
Bir vatan yüreği halkın arkası, sen odun sarpası, sadın sarpası. Zamanan geleceği yaktı ertesi, Türkmenistan şoklar şanın arkada. Zamanan geleceği yaktı ertesi, Türkmenistan şoklar şanın arkada. Vatan bugün köşkü eyvan içinde, saklandı değiller reyhan içinde. Millisin o dünya seyran içinde, Türkmenistan şoklar şanın arkada. Vatan bugün köşkü eyvan içinde, saklandı değiller reyhan içinde. Millisin o dünya seyran içinde, Türkmenistan şoklar şanın arkada. Parlaya tuğu belente, Türkmenin yurdu bir kara.